Türkiýede türkmen aktivisti Bayram Allalliýew mundan bir hepde ozal agyr ýol helakçylygyna uçramagyndan soň 2-nji dekabrda uzak wagtda çekin operasiýany başdan geçirdi. Sol bir wagtda ýakynlary onuň geljekki saglyk ýagdaýy baradaky howatyrlanmalaryň entegem taklanyp galýandygyny, hatda onuň maýyp galmak ihtimallyklarynyň hem bardygyny belleýärler. Bu ağırlıkda Türkmen häkimetiniň tanqidçisynyň igindesleri ýol hadisesi bilen bagly gümürtük ýagdaýlaryň bardygyny nyktap, bu işin adamyň janyna bil qatlaýyndan qast etmek sygy boýunça dergenilmegini gazanmak ugrunda tagalla edýändiklerini aýdarlar. Türkiýedäki Oğuz medeniýeti hyzmatdaşlygy we bilim jemgyýetiniň guruçy agzalaryndan biri 34 ýaşly Allalliýew 20-nji noýabrda Istanbulda daňdan öz mototsiklinde kurýerçilik işi bilen meşgullanýan wagty ýol hadisesine uçurapdy. Onuň bedenine agyr şiketler etip, hatda bil bölüginiň ençem ýerinden süňk hem döwülipdi. Allalliýewiň ýakyn howsarlary 3-nji dekabrda azatlyk bilen söhbetdeşliginde onuň döwlen süňklerini täzeden satmak boýunça ýürüýte plastinalary goýmak operasiýasynyň 6,5 çemesi sagat dowam edendigini, onuň häzir entegim narkoz astynda galýandygyny gurrun berdiler. Emma olar Lukmanlaryň Allalliýewiň geljekde maýyp galmak howatyrlanmalarynyň taklanýandygy, azyndan 5-6 aýyň dowamında kän hereket etmän, ýürüýte bezirgini geçmelidi barada duýdurýandyklaryny hem belleýärler. Bayram Allalliýew türkmen häkimetlerini Sultanda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň awtoritar siýasatyny açyk tanqidlap gelýär. Ol Türkiýedäki türkmen aktivistlerine garşy edilýän basyşlaryň güýçlenmeginiň arasynda oktýabryň aýagynda Istanbulda tutuk edilip deportasiýa merkezine hem ýerleşdirilipdi. Allalliýew soňu bilen Sultanda hukuk toparlarynyň hem basyşy esasynda Türkmenistana iýerilmek hukukyndan azat bolup tutuklukdan çykmagy başarypdy. Bu ağırlykda Allalliýewiň ýakynlary we igindesleri onuň ýol helakçylygyna tötenlikden uçurandygyna şüpkeli garaýarlar. Oğuz medeniýeti hyzmatdaşlygy we bilim jemgyýetiniň başlygy Nurmuhammed Annaýew ýol hadisesiniň köçäniň degişdirlikde çolu wagty ýüze çykandygyny, şeýle-de beýlik tarapyň hadiseden soň mototsiklinden agyp ýerde ýatan Allalliýewiň ýanyna baryp ony tinandygyny, mundan soň hem ulogyny onuň üstüne gaýtadan türmäge tinansandygyny gurrun berdi. Şol ulogyň sürüjüsi maşyndan düşüp edipdir ilki baryp Bayramyň ýatan ýerine. Bile moksulosu da alıp durmayı. Gaptalak taksidi Asanokadakylaryň gurrun berişine göre. Onsoň kömek ederlerim kadro öýdüp garaşypdyrlar şo taksi şoförler. Pikir edipdirler, düşüp kömek eder öýdüpdirler. Ýok, täzeden maşyna minip, täzeden şoň üstüne sürjegini gören toňlar olar şo taýda näme awariýa bolan toňlar olaram çykýan daşyna. Şonu baryp çekip gara çekipdirler da çykarypdyrlar. Diýip Annaýew 2-nji dekabrda azatlygy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä mundan soň ulug eýeti hadisanyň ýüze çykan ýerini terk edip gaçypdyr. Emma soňundan polisiýanyň gözlegi işleri netijesinde saklanypdyr. Emma ony häzire çelini ne Allalliýewiň ýakynlary ne de igindesleri Sultanda aklawçysy hem görmegi ýa onuň bilen söhbetdes bolmagy başardy. Bu maglumatlaryň ýa-da howpsuzlyk aladylar sebäpli Allalliýewiň akidilen keselhanasyndaky otogynyň öňüne polisiýa işgärleri ýerleşdirildi. Şeýle-de Lukmanlardan we ýakyn howsarlaryndan başga hiç kim onuň ýanyna göýberilmedi diýip, onuň ýakynlarynyň biri azatlygy gurrun berdi. Mundan başga da Allalliýewiň keselhanada ýerinden galyp bilmän ýatan wagty 1-nji dekabrda özüni ýol helakçylygyna duçar bolan beýlik tarapyň ätýaslandyrys kärhanasynyň wekili höküminde tanışdyran bir näwelli şahsdan jan gelipdir. Ol kampaniýanyň Allalliýewiň saglyk harajatlaryny çekmäge kömek bermek isleýändigini aýdyp, onuň anyk haýsy hastahanada saklanýandygy bilen gyzyklanypdyr. Emma haçanda ýakynlary Allalliýewiň telefon bilgisini ýerden alandygy barada şeýle-de beýliki goşmaçy aýdyňlaşdyryjy soraglary berenlerinde özüni ätýaslandyrys kampaniýasynyň wekili diýip tanışdyran şahs söhbetdeşligi bet edipdir. Muňa biziň adwokatymyz şu hölenip, şonu umurmaňa berdiýip adwokatym jaň edipdir bolan ýerden aşama çenli ne jana jogap beripdirler, ne ýerine jaň edipdirler, hiç hilek jogap ýok. Diýip Allalliýewiň egindesi Annaýew gurrun berdi. Ol aklawçynyň bu şüpheli jaň barada Istanbulyň polisiýa müdürligine we hastahananyň howpsuzlyk gullugyny habarly edip, türkmen aktivistiniň janyna howp awandyrylmagynyň mümkindigi barada hem duýdurandygyny aýtdy.
Annaýew mundan bir hepde ozal bolan ýol hadisasinden ozal Türkiýedäki beýlik aktivistler bilen birlikde Allalyýew hem basys edilendigine ünsü çekip, häzir aklywçylarynyň degişli maglumatlary toplap, ýol helakçyligi bilen baglylykda adamyň janyna bil kastlaýyndan kast etmek tinençigi boýunça jinayet işiniň gozgulmagy ugrunda tagalla edýäntiklerine hem sözüne goşdy. Advokatlarımız ağır cinayet işini bozlamak için yürütü bir kastayın adam öldürme ve sinaşmaktan cinayet işini bozlamak olacaklıklarını aittiler. Suda yüz çoklarını aittiler ve şunun arkasındaki aktörler var mı yok mu var olsa kimler şolunun bizsini açmaya çalışıyorlar. Yokarda gurruna edilen ýagdaýlar dogrusunda degişli Türk kanun goraýjy edarlaryndan häzirlikçe kommentari almak başartmady. Türkiýedäki Türkmenistanlylar watanyndaky awtoritar rejime garşy ençime tapgyr protestler geçirip, ýurtdaky problemalar barada öz pikirlerini açyk beýan edip gelýärler. Emma soňky aýlarda olar ýygyderli basışlara we fizik zorlugy tezewar edildi. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri Türkmen häkimetleriniň Türkiýede protest hereketlerini we aktivistlerini basyp ýatyrmak üçin jinayet guruluşlaryny ulanmak tinençiklary barada öňden bäri maglumat alandyklaryny habar beripdi. Mary vilayatynyň Mary şäherindäki idara kärhanalarda, şol sanda orta mekteplerde işleýän büdjet işgärlerinden nowatdaky gedek pul toplanýar. Büdjet işgärleri ýurtda ýitileşýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda özlerinden iýdigderli talap edilýän mejburi maddi goşuntlaryň öz maşgala büdjetlerine barha köp agram salýandygyny aýdýarlar. Adatlyk radiosynyň Mardak habarçysynyň maglumatlaryna görä, bu sapar büdjet işgärleri tebigaty gorama üçin 30 manat möçöründe maddi goşunt goşmağa mejbur edilýär. Bizden iýdigderli ýygnalýan pullar sebäpli aýlygymyz maşgalamyza ýetmeýär. Ýöne pul bermejek bolsaň ýa-da nägilelik görkezseň, onda ýolbaşçylar saňa düşman bolýarlar we işden çykarmak üçin bahana gözläp başlaýarlar. Käbir ýolbaşçylar pul goşmajak bolsaň, bar işden gidiberdi ýerler diýip marly büdjet işgärleriniň biri anonimlik şertinde 2 dekabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň sözlerine görä, büdjet işgärleriniň alýan zähmet hakynyň näçedigine garamazdan ähli adamdan bir mukdarda serişdäniň talap edilmegi aýlygy az işgärleriň arasynda hasta nägilelik döredýär. 30 manat aýlygy 2000 manatdan geçen molimler üçin gaty uly pul bolup görünmese-de biz üçin gaty uly pul. Sebäbi men garawulçylyk çekip 700 manat aýlyk alýan. Onu natlaşdyrmak üçin kreyne avtolog tutup dürli ýangyç beketlerine aýlanýaryn. Soňra onu natlaşdyryp berjek adam tapanymdan soň pulun ucundan oňa da prosentini berýärin. Ondan soň meniň hojalygyma özüme näme galýar? Biz ýaly garawullardan 30 manat ederek 3 manat ýygnasalar bolýar diýip orta mektepleriň birinde garawul bolup işleýän marly büdjet işgäri habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Ol özüniň maşgala we maddi ýagdaýyny düşündirmek üçin mektep müdiriniň ýanyna barandygyny we eglişik etmegi sorandygyny hem aýdyp sözüni şeýle dowam etdirdi. Men müdirimize 30 manada çağalaryma ýerdenlik iýmäne şeker we mesih alanym gowy. Men öňümizde täze bayramy gelýär. Saçagy bedemek üçin adyk almaly bolurys diýip öýdäkilere dözmän gelýärin. Aýlyklar hiç da ýetmeýär. Biz ýaly adaýlyk alýan işgärlerden pul almasalarym bolýar diýdim. Müdir maňa sen entek şükür et we prezident täze suraty düşmesin diýip dileget. Ýogsa biz öňki ýyllarda bolşýaly sizden portret üçin ýene 50 manat ýygnamaly bolarys diýip güldü we bolýar sen gowy adam. Dogryny gepläniň üçin sen baglaryň aşagyna çalarýaly 10 manatlyk ak hek getiräý diýip meniň bilen ılalaşdy diýip marly garawul aýtdy. Adatlyň baýdylanlar barada şäheriň bilim bölümünden goşmaça maglumat ýa kommentari almak synanşyklary netije bermedi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň şol sanda adyk gymmatçylygynyň we gytçylygynyň fonunda büdjet işgärlerinden ol ýa-da beýleki sebäbi salgylanyp iýdigderli pul ýygnalýar. Mundan ozal häkimetler palta ýygymy, velosiped satyn almak, prezidentiň portretlerini çalışmak, gowaça çürtümi, üzerlik we bağ nahallaryny satyn almak, prezidentiň merhum kankasynyň ýaz sadakasyny sowmak we beýleki maksatlar üçin büdjet işgärlerinden pul toplady. Toplanýan bu maddi goşuntlaryň möçeri köplenç onlarça manat bolsa, käte ýüzlerçe manada ýetýär. Geçen aýyň başynda Mardak habarçymyz büdjet işgärleriniň özlerine derek ýatymlaryň palta gidýän işçiler üçin 500-600
600 manat tölemeli bolýandygyny habar berdi. Habarçylarymız we türkmensanlaryň ençemesi munyň ýurtdaky köp adamyň aýlyk zähmet hakynyň ýarsyna barabardygyny aýdýarlar. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri büdjet işgärlerinden talap edilýän mejburi maddi goşuntylar barada hiç ýyly mesele gozamaýarlar. Türkmen Avtoban yapık görünüşlü paýdarlar jemgyýeti 2019-njy ýylyň ýanwaryna Aşgabat Türkmenawat Avtobanynyň gurulşyna başlady. Şu günler täze magistralyň Mary Türkmenawat bölegine gurulşyk işlerine girişilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri Köne Zivil poligonynyň täze ýoluň gurulşyny bökdönüşlik döredýändigini habar berýärler. Azatlyga ma'lum bolşyna görä täze magistralyň Mary Türkmenawat böleginiň tassamasy Köne Zivil poligonynyň üstünden çekilipdir. Täze awtobanyň gurulşy 60-njy ýyllardan başlap 2005-nji ýyla çenli Zivil dökülen poligonyň üstünden dogry geldi. Bu poligon 2005-nji ýylda ýapylyp onuň üstüni toprak bilen gömdiler. Ulu bir depe olup durdu. Depenin beýikligi 40 metre dagy ýetýär. Poligon ulu meýdany tutýar diýip çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Mary Türkmenawat awtomagistraly şol Köne poligonyň üstünden geçmeli edilipdir. Azatlygyň çeşmesi awtobanyň gurulşyny ýerine ýetirýän firmanyň ýol ugrunnak zirziwilleriň aýrylmagy üçin lewap häkimligine ýüz tutmagynyň mümkinligini aýdýar. Türkmen medeniýetine görä Türkmen Avtoban ýapyk görünüşli paýdarlar jemgyýetiniň düzümine Nusoy ýollary, Altyn Nesil hyzmat merkezi, Edermen ýaly hususy kärhanalar girýär. Azatlygyň çeşmesi Mary Türkmenawat magistralynyň gurulşyna gatnaşýan Nusoy ýollary kompaniýasynyň Köne Zivil poligony bilen bagly lewap häkimligine ýüz tutmagyna garaşlýanyny habar berýär. Türkmen medeniýeti iri ýoluň gurulşynyň öňü süýresini onuň ugruna geologik we topografik barlyklaryň geçirilendigini habar berdi. Galy berse-de ýoluň tehnik aýratynlyklary we onuň ugruna ýerleşen inženerçilik defgalarynyň ýerleşen ýerleriniň umumy çyzgysy ýerli hünärmenler tarapyndan işlenilip düzülipdir. Deslapky meýilnamada täze ýoluň ugruna ýerleşen Köne Zivil poligony bilen bagly gödeňine tutulan çäreler köpçülige ma'lum edilmeýär. Ýöne Azatlygyň çeşmesi ýoluň geçmeli ugruna ýerleşen Köne Zivil poligonynyň gurulşçylary üçin alada döredýändigini aýdýar. Azatlygyň habarçysy şu günler Mary Türkmenawat magistralynyň ýol çyzgysy boýunça ýol injenerleri tarapyndan işleriň alınıp barlýandygyny habar berýär. Maglumata görä häzirki wagtda ýoluň ugry boýunça zerur infrastrukturalar gurulýar. Awtoban geçjek ýoluň aşagyna demir beton turbalar gömülüp başlandy. Ol demir beton turbalar arkaly geljekde ara gatnaşyk çekiler. Ýolu daş düşemezden odal oturdulýan bu demir beton turbalar arkaly geljekde suw we lagym suwlary hem çekiler. Ýol gurulmazdan odal uly diametrli plastik turbalar hem çekilýär. Onuň üstü bilen ýokary boltly elektrik togyny geçirmek meýilleşdirilýär diýip bir ýerli hünärmen täze ýoluň ugruna alınıp barlýan gurulşyk işleri barada maglumat berdi. Media maglumatlaryna görä ýokary tüýdükli ýoluň gurulşyny 2019-njy ýylda başlap 2023-nji ýylda tamamlamak gödeňine tutulupdy. Ýoluň gurulşy Aşgabat, Tejen, Mary Türkmenawat bölekleri hökmünde 3 tapgyrda planlaşdyryldy. Döwlet medeniýeti täze magistralyň Aşgabat, Tejen böleginiň geçen oktýabrda ulanylmagy berilendigini habar berdi. Ýöne deslapky meýilnamada ýoluň Aşgabat, Tejen bölegini 2020-nji ýylyň dekabryna tamamlamak gödeňine tutulupdy. Munyň bilen ýoluň birinji tapgyry meýilnamadan 10 ay giş tamamlandy. Plana görä ýoluň Tejen Mary bölegi 2022-nji ýylyň dekabryna, Mary Türkmenawat bölegi 2023-nji ýylyň dekabryna tamamlanmaly. Azatlygyň habarçysy Mary Türkmenawat ýolunyň infrastruktura işlerini Lewap vilayatynyň demir beton kärhanalarynyň gatnaşýanyny habar berýär. Täze awtoban Türkmenawatdan aňry Çärjek etrabynyň uly awtomobil ýolu bilen sepleşdirilýär. Çärjekden aňry Özbegistan bilen serhetde ýerleşen Farab gümrükhanasyna barýan ýolu biriktirilýär. Munyň bilen täze ýol Türkmenistanyň Günnogor serhedini Aşgabat bilen biriktirilýär. Azatlygyň çeşmesi Mary Türkmenawat ýolunyň ugruna ýerleşen Köne Zivil poligonynyň 15 ýyl mundan ozal täze poligony göçürilendigini habar berýär. Ýöne täze Zivil poligony hem Könesinden bary ýogy 5 kilometr töwereg aradaşlykda ýerleşýär. Resmi habarlara görä Türkmen Avtoban ilkinji türkmen hususy konsorsium bolup prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň gönümel goldawy esasyna döredilipdir. Türkmen Nokot News neşriniň maglumatyna görä bu kampaniýanyň eýesi prezidentiň aýal doguny Durdunawat Rejepowyň adamsy Ananazar Rejepow bolup ol ýurt içinde we daşynda hasap alynan ençeme firmany ödüne biriktirýän biznes imperiýasyna ýol başlyk edýär.